Ahran tamaşaçılar, bugün biz Balkan vilayetinin Maktumul etrawynyň Hojagala awasynda. Hojagala awasyndaky yerleşen 11-nji orta mektebi. Aýram oglum özüňizi bir tanıştyrsaňyz, osa mektepler barada, mektebiňiz barada bir ýa-ni kameraň arkasynda da bize düşündiren, bize aýdan atlaňyzy aýdaýsaňyz. Salam hormatly adamlar. Mine biz şu gün Balkan vilayatynyň Maktumul etrawynyň Dağ Hojagala awasyna yerleşen 11-nji orta mektebinde duruz. Men Şamhymmet Baýramhymmet şu mektebiň müdiri. 1991-nji ýyldan şutaýman Russiýanyň Armaýy Döwlet Pedagog institutyny tamamlap 91-nji ýylyň 1 sentýabryndan şutaýan mugallim bolup işe geldim. 2008-nji ýylyň sentýabrynda bolsa şu taýynyň mektep müdiri. Hormatly prezidentimiziň siýasatynyň öňden görüp siýasatyny öwralyp ýurdumyzy bagy bosallyga öwürmek baradaky şygaranyň öwralyp bilen geçen günümizden başlap şu mektebiň içini, daşyny gözelleşdirmekde, awaýatda şişeni geçirmekde güýjümizi ulanyp otyrdy. Mana görüşüňiz ýaly häzirim görür. Şu mektep bagy bosallykda her ýyl öňe gidişleri diýe etraf vilayet döwlet derejesinde bir näçe ýeňişleri gazandyk. Geçen ýyl iňnemede bagy bosallyga öwürmek baradaky bäsleşikde baş baýragy eýe bolduk. Bilim ministriniň elinden şol baýragy almak soň ýene dowam eder. Haýdar sirde sonra almak başardy. Elmydama şu 11-nji mektep diýende Türkmenistana bagy bosally owadan 20-nji mektep gölegine gelýär. Sebäbi şuda gelýän ýoldan geçen ýoluň gyrany ýerleşeldi sebäpli günde bir näçe maşyna mihmanlar gitdi tondu. Şolaryň köp bölegi sowulyp şutaýdaky mektep bilen tanyşyp öz ýazgylaryny galdyryp köp gowuzatlary aýdyp gidýärler. Sawalym bolum, entek äzir mektebiň içine de dowam edeli. Men dogrusu hakykatdan da Türkmenistanyň bagy bosallyga öwürlen mektep diýip tanalýar köpden bäri. Men siziň tarapyndan taýýarlanan albomy sataşdym ben. Şonu men şu mektebe gelmegi, siz bilen sataşmagy, şu mektep barada iňisleýin tamaşaçylara da ýetirmegi arzu etýärdim. Sawalym bolum, gurrunlaryňyza häzir dowam edelim. Bolum üstade aýtdykda bagly wagtçaly mektep diýip tanalýar diýdik. Şu bagy wagtçalary bilen tanıştyrsaňyz. Hakykatdan hem ene biz şu an şol 11-nji orta mektebiň bagly, bosally, bakçaly melleklerine ýani atylaryna duruz. Hakykatdan şu taýda eýem mart çykandan soň aprel aýynyň başlaryna eýem ähli güllerimiz açylyp urýar. Ilki sary güller ol Simaradina diýe ösümlik bilen. Şonda sary güller, soň beýlik güller. Şu mektepde biziň öz elimiz bilen güýjümiz 30-dan gowrak gül bar. Dar hatda var, nide bar Türkmenistanda ýok, 3 san gülümüz bar. Onda bizde bägüllerimiz hem onun meşgul görnüşi var. Emme de iyisi gowy bägül açylýar, öýle iyisleri gara makmal bägülimiz bar. Gyzyl makmal bägülimiz bar. Olaryň hemmesi öz iyisi bilen gelen adamlara gowy şadiýalyk berýär. Güllilen zat bir gowy zat ol, hem adam zat daşyndan geleli ber, hem bir näme keýpi göterilýär, şu güllere laýtadym, şu gülleri aýal gyýlar gowy. Ana ýol mektep bilen ýoluň ýakasy ýerleşildi sebäpli şu geçip gidýän ýolagçylaryň köpüsi durup şu güllere haýran galyp öýleri şol şeýle mektepden bakmadan näme edip haýran galyp bilen gelip görüp suraty çykyp gidýärler. Onu däler hemme ýazan ýazgylar hem bar galdy. Bolum ýanky aýdan depderleriňiz bolsa gerekmi? Ene şu taýda ýanky bellek geçişmýärler, şu taýdan ýoldan geçýän ýolagçylar uly işgälen ähli sowlup şu mektep barada öz belliklerini edýärler. Bize ýöretip şol barada bir depder tutdygyna şunun içinde ýurdumyň ähli künjeklerinden gelen mihmanlar, uly işgärler, uniwersitetiň mugallimleri, palidin mugallimleri, beýlikler hem gelip şu özleriň täsirlerini edil düýnüň özünde de men özüm otupdyň şu taýda öyle şu taýda okap bersem men Maktumul Türkmen Döwlet Uniwersitetiň mugallimi Agmyrat Ýazmammedow. Bugün ýagny 2026-njy ýylyň 26-njy apreline Maktumul etrawyna gezelenje geldim. Ýoldan geçip barýakam özümiň görkü bilen özümi çekýän 11-nji orta mektebini silladym. Mektep
müdiri mektep bilen tanıştırdı. Häzirki wagtda gören mektepden içinde iň odany bezelen mektep diýip hasap edýärin. Alyp baran işlerinizde mihmançylyk söýetçiniz üçin mektep müdirine müdir Baýramhymyd Şamhymyz köp sag bolsun aýdan. Düýüniň önüne ýazylan zat şol öňden bärim başlaýardym hemme ýazyp bu taýdan Herkimin haýsy bir özleriniň duýgusyny, şuna bolan guwanjyny bize bolan sag bolsunlar. Kagaza geçirip gidýär. Aýtmak bilen ony aýdyp diýip. Bu bolar bolar ýa-da. Onu iýde beýleklenir. Ne bulam ýanky diýenim ýa ähiri nemeler. Onu şo biraz nem bular alan döwlet sylaklarymy. Hemmene geçenli gazetler hemme. Türkmenistan ähir günjüklerine gelýär. Laytda Mari Çerjo Daşol Aşgabat Laytadan şu mardan köp gelýär. Eger şo ýeriň adamlaryň şu ýaly tebigatlaryň gyzyklanyp özlerine alan täsirlerini bize ýazyp beýan edýärler sag bolsun berki diýärler. Sebäbi ýurdumyz bagy bossanlyk bolsa eýem adamlaryň ýaşaýyşy goýla, howana arassalya, gözellige hemme kim gözellige tesini bolýardy. Ene şu taýda da haýsy bu serhat bulundan bar bu taýda mihmanlaryň gelňeçiler, muallimlerim bar, beýlek kuruluş işgäri ähli aýal gyýlar hemmesi bar gelýärler, sowulýarlar, görýärler. Özleri dine şu wada çeli sag bolsun berýärler. Ören minnetler bolup gidýärler. Bu näme bu zatlar hemme diýine zähmet edi, zähmet çetden zähmet ýagar rahmet diýdi. Hakykatdan şu ýol söküp gelip gözüň bilen görmekde aýratyn bir duýgu bar eken. Men şu ýanka daşarda da aýtysym ýaly neme albomyňyzy gördüm da bäsleşige gatnaşan bir saýsabak bilen elime düşdi. Şonda şeýle bir bedegler bar. Yeni bir bilen tanış bolup görelim bu taýda Aman Murat Ýamazov. Mary welaýatynyň nemesin 16-njy orta mekdebiniň ýola tedetden 16-njy mekdebiniň geografi muallimi. O da ähli ýere siýahat edýän eken onu saýsabak bilen şu ýeri daşy odan wagty şu mekdebiň müdiri näle adamken, näle adam işleýär diýip pikir bilen gelip sowulýar. Ondan bir barada gowy düşünje bilen ustaýda o zat ýazgy ýazdyryp gitdi, surat aldy, ölçeýip durun men ödemedir gurbalykdan 2 gün. Biz şeýdip mahkum etiren Hojagala owasyna gelip ýetdik. Biz bu ýerde ulugymyzy saklap, meniň muallim ömrümde gabat gelmedik owan çäni ýerleşýän 11-nji orta mekdebiň gabadyna ulugdan düşdük. Bu dağ owasyna ýerleşen bir gatly mekdebiň daş keşpi, bedelişi, has beter hem mektep beýdaçasyny ekilen dürli hili gülleriň bu ýeriň odan tebigatyna has hem görk bermegi. Ol güllerden gelýän gülislerin daş töre ýaýran isi cennet ýadyna salýar. Şeýli gödeligi dören adamlary tariflamaga söz bir ýetirmekde. O kadar kitap ýazylan. O kitapdy durşuny dol okamaly bolýar. Bizim mekdebiň tehnik işgärlerini bir güler ýüzülen garşylap, mektep müdiriniň baryan otagyna tarap alyp gitdi. Bizim mektep müdiri Bayram Şamhymyz hemde mekdebiň oky işler boýunça orunbasary Döwlet Seýidow garşy aldylar. Bu gysa wagtlyk tanışykdan soňra mekdebiň sınıf otaglaryna aýlap, ýetip gelen okuýla taýýarlyklar barada gurrun berdiler. Biz bu ýerde has özüni çeken mekdebiň daş töwereni ýadyňa, oýuňa getirip bolmajak, ýatsaň tursaň gabat gelerin diýip pikir edip bolmajak gödelligidi. Bu gödelligi döreden mektep ýolbaşçylary bize näme gurrun berseler-de, eden işler adaty bir edilen işler hasap edip özlerini öz tebii dağ adamlaryň sadalyklary boýunça alyp barýardyr. Biz bu ýerde öz ykbalymyzda gabat gelen gödellik dünýäsine ýadygarlyk surata düşdük. Biz bu ýerden odak paý edilen edip ojagyny 2,5 saat golay gelip surata düşüp başlamyzy günartan 12 saat 35 minut suratlar var nemeler var. Ýatlamasyny ýürek buýsasyny şeýle bir gider. Ýerine de bir azajyk gelipdi. Biz özümiň ykbalymyzda seýrek gabat gelen tebigat gödelligi bilen adam okuýunyň ýokary başaryny sepleşdirip bilen edip ojagynyň ýolbaşçylary Bayram hemde döwlet muallimi özümiň sehra ýürek sag bolsunyňy aýdyp Könekesir owasyna tarap ýola düşdük. Biz bu ýerden ýoly giderimizden soňra ep esbatlap sessiz gitdik. Sebäbi ýanky gabat gelen gödelligiň özüne çekici täsirinden henizem saplanyp bilemiz ýokdur.
başyňyz dik bolsun, çağa maşgalarynda görün. Iki dünýäni awat edip bolsun. Edip ojalyň sadydan sady göze görünýär ägirtleri bayram bolýan hem de döwlet bolýan. Onun bizim şu taýda şu güllerin ekmeğini sever eýen bizdäki okuwçylaryň şu güllerde höwes berip eýen bolan gowy okumany, şu güllerin tanyşmagyna, tebigatyň bir gözel berejiliğine ünsür şolarda gowy okuw nemesi, gowy täsir galdyr ýa. Şoň üçin näme gül, näme adamyň bezegi diýerler, şoňaly elmydam bizim içini, daşyny içem şunuň ýaly arasa elmydama gowy 1960-njy gurulan mektep. Öde şu göz başyny alyp gaýdanda şu mektebe diýi tutulany men öýe kakyn begenji Şamhymmet 30 ýyl mektep müdiri bolan. Menim 4-nji, 5-nji pakra akyket ogly halal nesiller geçdik. Innem 19 ýyl ýaly şu mektep işek gelýän. Geçen günümden bäri Hudaý şükür içi daşy hemme tarapyn elmydam şu döwletde nemelerde ulorlar bolup gelen ilim bilimde bagy bossalykda ähliratda ýa-da klaslaryny öz gözünden görersiň. Hemme zady eken görüp geçer. Bu netijeli iş üstünlüğü padalga diýenden şunda şol geçin bagy bossalyk baş baýrakdan bizim şol 1955 mektep bar eken. Gazetede çykan O gazetinin netijeli iş üstünlüğü Hemradiýewiň şu taýda içinde ýazaly. Bular bizim kazanın üstünlüklerimizden bar bu taýda şu taýda içinde berkara döwlet ýa-da eýamyň kalkyşy döwründe Balkan welaýatynyň maktumly etrafyndaky 11-nji orta mektebiň agyzy bir işgärleri, mugallimler we hojalyk işgärleri etraf, welaýat, döwlet deresine geçirilen ähli çäreler işçiň gatnaşyp bayrakly orlara eýe bolmak bilen bir hatarda agyzy birlikde, jebislikde, işeňilikde uly işler alyp barýarlar. Mektebiň agyzy bir işgärleri içki we daşky bedek işlerini geçirmäge işçiň gatnaşýarlar. Mektebiň okuwçylary bu okuw ýylyna etraf, welaýat we döwlet möçlerini geçirilýän olimpiadalara gatnaşýarlar. 2020-nji ýylda mektep iň gowy orta mektebat welaýat tapgyryna 2-nji orna munasip boldy. Şeýle-de bu mektep 2022, 23 hem de 23, 24 okuw ýylyny okuw terjek işlerini aýratyn tapawdyny üçin Balkan welaýaty baş bilim müdürligi tarapyndan hormat hatlary bilen sylalandy. Olar şu taýda dowr bir welaýat ki 2023-nji ýylda Balkan welaýatynyň häkimi tarapyndan Adem el-Güzel Gülýär. Şundan aýdyrmy? o 2023 Balkan welaýaty häkimi tarapyndan Adem el-Güzel Gülýär bäsleşikde ähli ýa-da kärhalaryň arasynda geçirilen bäsleşikde birinji orna munasip boldy. Umuman ýene aýdyp otursak kän, men olaryň içinde hemmesi o döwlet ora ministrligiň ýerine alyp durýan bu geçen ýyl tiýenli bolan bular hemmesi o zadatyny geçen şu geçen ýylyna o zatda alanmaz hemmesi hormat hatlar her ýyl bir ýylda 4 separ alan welaýat etraf hormat hatlaryny o watan bolan söýgü medalyndan şu taýda hemmesi o zady bular şular hemme 20-den gowrak bar şu taýda hemme al. Geçen ýylymda 2014-nji ýylda ýygyda 2 ýylyna 2 ýyl ýeňizi bolup Türkiýede ýasalan göçmek kubogy, watanjy hayrat göçmek kubogy 2 ýyl ýygyda şu mektep ýeňizi bolan şu taýdan belläp geçilenler. O 2 ýylym döwlet okuwçymyz çykdy hem mektepden bilim ministri tarapyndan sylalandy. Türkmenistanyň bilim ministri Kärdeşalar tarapyndan 2010 hem de 2020-de ýeňizi bolup aşağı 13-nji ýyl. Şunda 2 ýyl ýygyda ýeňizi bolup onuň şol göçmek kubogy 2 ýyl aldyk. Hem de zadynyň hormat nişany we pul baýragy bilen sylalandy. Umuman aýtan zat kän ýöne näme esasy gözüňden görüp sylap aýt aýsaň aýdyp oturma ýöne ona gören zadyň özüm şonu subut edip durandyr. Men rahmet çekilýän Sıratlary diliňizden esdeýildik-de. Sebäbi mektebiň özü bir suratlary, bir zatlary göreňdi-de şulan özüm bir tor zat agdapdy-da aslında ýöne siz bilen söhbetleşip bolmak. Sağ olun, sağ olun minnet. Tapawutly bolýar. Şondan mektepde yetişen okuwçylaryňyz barada aýtsaňyz. Mektep gurulary bäri mektepde bilim terbiýe gowy üns berilýär. Sebäbi şul ilki gelen başyndan başlap şu mektep hemmede özüň bir ozalygyny däl bilim bilen tapawutlanyp şu mektep özüň 5 sany
alımını çıkardı. Ol özü köpsem himurdan o himyallan kandidatı, doktoru, himyalların nemes profesörü, Atlarını Devletli Kurban, ol üniversitede muallim bolly şu an. O şu mekte gutorp giden ol. O şu devletli olum himyalların kandidatı, neme Hindi Türkmen Adjanta firman general direktörü, o şu tayda o da Saparov Allah verdi. Ol merhum bolly. Ol Med Institutu muallimti Türkmen Devlet Lukmançılık Üniversitesinde. Şolum himyalların kandidatı. Yine de Saparov Yaşım olum Aşgabat'ta bir nemede laboratoriyada işleýär. Siziň özüňiz şu mektepde okudyň? Şu taýda okudum. Ne bileyim, onun Russiýanyň Armeniýa Döwlet Pedagogik Institutyna okuýdym. Şu taýda o merkezi nemede üniversitede bilim alyp şu taýga gaýdyp geldim. Şu gülçülük bilen, bağa bakça bilen bedemek döwri haçandan başlady? Bu var öňden gelende de bir ýerde bir gül görsem dağdan çok gyzyklan meniň bir oňa hojalyk müdürim var. O bagwallarym var. Şolar hemmesi bir ýerde bir gül görsek köpeldip getirip şu derejä ýetirdik. Ýani gaýdyşym ýaly her pasla göre 4 paslda da şu taýda boş çyklanok güller güllap dur. Aýtam may aýy gelende bäg güllerimiz durly sorty. Ak, gara, gyzyl her bäg güller bar. Onun maýdan soň gelýär sary, onu jogyn güllüýär seni beýle güller olar ýetýär. Ol noýabrany köp-ködel ola fransuz duhuny ismi berýän kebelek goýan gülümüz bar. Olaram görür, olar goýdup. Molmuş taýda rahmet çeken okuwçylardan sizden başga ýa öz okudan okuwçylaryňyz rahmet çekip görürler. Kaç taýda öz nemde oturamylar şulam öz okuwçym Hojalyp Kuwat ýa-ni bir nem. Kamerany saklap. Kamerany. Bulam Türkmen Devlet Üniversitesi'nin Geografiya Fakültesini tapawutdan diplomum gutordy. Häzir munyň kabinetini görür. Şeýle özü mektebe işle berilen oglan. Hem geçen ýyldan başlap vilayet boýunça sınıf otoglaryň arasynda birinji derejeli birinji derejeli diplom bilen syýlaglandy. Onu häzir görkezip şu taýda Türkmenistandaky ähli dağ cisimlerinden ýasalan daş törekleri bar. Bular geografiýa açan alymlar, olaryň suratlar, umman şu sınıf otogy ähli tarap oňat bedelip, häzirki döwür talabalara laýyk edilenler. Şunu şol ýaş muallim geografiýany gutoryp gelen Hojalyp Kuwat. Geldi şu saatdan şuň hemme şuň elinden çykan zatlar. Bu zatlaryň özü sapat geçme, okuwçylara gowy bilim bermäge mümkinçilik berýär. Siziň mektebiňiz doğrudan siýahatçylyk merkezi ýalak bolup, siýahatçylyk edilýän ýeri ýalak bolup galypdyr da. Şeýle mektepde rahmet çekmegem bir adyňyz şähtiňi açýanmasa gerek. Siz bağa bakçylygy, gülleri östürmekde, bulan şeýle her kime de hayran galdyrmakda okuyan okuwçylara da täsir galdyrýanlar. Olaryň da işlerine barada aýsam. Bizim öz okuwçylar şu taýda gülleriň ekilmeyi, dürli diňe güllerimi däl. Bizde şu mektepde dürli saýaly agaçlarymyz bar. Sana wiśni dermin, çereşni de wiśni bir gör şonu ötüp duranlar. Almamyz, armutymyz, wiśnimiz, narmyz ýok. Nemede ýok, sebäbi gül bilen çätlenmek dürli miweli agaçlar saýaly. Ýem baýar sütdi, ýem sen ýa-da tutma şonu güllä otyr. Olar wagtyna geltir. Olaryň üzüme çelli bar o taýda, özüme o taýda derek. Umman şu nemede gülleriňe 30dan gowragy bar, dürli saýalaryň ýok, görnüşi ýok. Gelseňiz islendik wagtda şonu görkezip bilýän gelýär. Sebäbi gül bağa bakça bolan okuwçylarym şu gösterip, eýem şu taýda arasatçylyk, şähtiýarlyk, tebigaty bolan söýgi, tebigat barada alada etmek, tebigatyň näçe arasy odan gurşap köp bolsa, adamlar şonça bir hili näme az keselýänler sebäbi arasy howadan dem almak, bunyň ýesini almak, bu agaçlaryň ýesi özü bir hili adamny o şähtiňi açýar da. O bir şeýle seredýän diňe bir gülçülük bilen näler mektebiň bezegi bilen tapawutdan ýaly. Öňde bir işanagy diýip o hojalyk işgärimiz boldy. Şol geldi de şunun nusxasyny şunu çekip berdi meniň hojalyk işgärlerimi diýip. Olar hemmesi hem şu öwrensen goýup her 6 aýdan 6 aýa şu ýaly saklap durdy. Kämil saklap arsa ýaly täze gurlan ýaly etmek bizim borjumyz. Bilim edarasy iň bir arasa o nemdilýän ýer bolmaly, odan ýer bolmaly. Göreldeli gelip ýan adam sebäbi bu taýda çağalar bilmerler daşyndan gelýär öz. Mektep näçe arasy owadan bolsa, çağa şonça diýem, bilim almagyna da
Men Ha, bolmanda saat kämilleşme. kömek var. Käme düşmene uly kömek edýär. Molum şeýleler gurrunlary berdiňiz. Sag bolun, minnetdarlygymy aýdasym gelýär tomaşaçylaryň adyndan da, ähli mollimleriň, görýärleriň adyndan da. Menem özgedemde sizi o adı bir kollektiwiňizde uly sag bolsun aýdýan. Ynka görüşüňiz ýaly mektep elmedamy ýyl boýunça şeýle arasaçyklar, şeýle bäglerini açyp durun pursatynda islendik wagtda mehman gelin, mehmanalar şeýle zähmet çekme, şert göreden türkmeni şeýle şadlykly durmuşda ýaşajan, türkmeni belenden belende arş alyp baran hormatly prezidentimiziň, hormatly arkadagy serdarymyzyň janyň sag, jan işleriň rowa çalmany arzu edýärim.